Türkmenistanda düme alamatly keselin giň gaýramagy dowam edýär. Lukmanlar medisina kömegini soraýanlaryň köpelendigini aýdýan wagtynda raýatlar keselin öňüni almak üçin öz başlyk çäre görmäge mejbur bolýarlar. Maska takynýan köpeler enatalar çağalaryny mektebe çağalar baglaryna uğratmazlygy makul bilýär. Emma hökümet tarapyndan resmi çäreler göze ilmeýär. Resmiler ketelçiligi agzamaýarka soňky günlerde paýtagty köpçülik ýerlerinde klor bilen ýuwmak işleri alınıp barylýar. Bu çäre COVID-19 pandemiýasy döwründen bäri geçirilmändi. Teke bazaryny soňky aýda iziderli klor bilen ýuwýarlar. Munyň düme wirusynyň ýaýramagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Dip adatlyň habarçylarynyň biri bazar işgärlerine talgylanýar. Aşgabatda we ýurdun beýleki ýerlerinde ila arasynda dümegiň alamatlary bilen geçýän demalyş ýollarynyň hastalygynyň ýaýramagy dowam edýär. Hastalyk güýçli üskülebek ýokary gyzgyn dem tutma ýaly alamatlary bilen tapawutlanýar. Türkmenistanyň saglyk resmiýetleri gyşyň başyndan bäri ýaýraýan keselçilikli ýagdaýy düýpden agzamaýarlar. Saglygy saklaýyş we derman tenagaty ministrliginiň resmi websaytynda hem hiç şeýle habar düşündürüş ýa-da ilad üçin rekomendasiýa ýerleşdirilmändir. Adatlyk bilen gürleşen lukmanlar we aşgabatlylar häkimetleriň keselçilik öňüni almak üçin geçirýän çäreleriniň göze ilmeýänligini belliýärler. Bu ýagdaýda paýtaktlylar saglygyny goramak üçin öz başlyk çäre görmäge synanýarlar. Köçelerde, edaralarda we ketelhanalarda maska takynýan adamlaryň sany köpelýär. Mektebe we çağalar baglaryna gatnaýan çağalaryň enatalary prezidentlerini öýde galdyrmagy makul bilýärler. Paýtagtyň çağalar baglarynyň işgärleri hem enatalara muny maslahat berýärler. Häzir paýtagtyň çağalar bagyna gatnaýan we köpçülikliň ýapyk otoglarda bir ýere jemlenen çağalara bireginden kesel tiz ýokoşýar. Çağalar aşa ýokary gyzgyndan we güýçli üskülewikden ejir çekýärler. Bu ýagdaýda çağalar bagynyň terbiýetçileri enatasyny körpelerini öýlerinde saklamagy tawşyrýarlar. Dip Aşgabatly ene gurrun berdi. Aşgabatly enatalar bu ýagdaýyň resmi bolmadyk karantina meňzeýänligini bellep, Saglyk ministrliginiň resmi derejede karantin yglan etmeýänliginden nägile bolýarlar. Bu aralykda Adatlyk bilen Anonim birleşen Aşgabatly saglyk resmiýeti saglyk edaralarynda keselin öňüni almak üçin derur çäreleri işläp düzmek we amalaşdyrmak üçin ygtiýaryň ýokdugyny aýdýar. Onuň sözlerine görä saglyk işgärlerine inisiatiwa bilen prezidentiň aparatyna ýüzlenmäge de ruhsat berilmeýär. Azatlyk radiosu bu ýagdaý barada Türkmenistanyň saglyk ministrliginden resmi maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda göwde tutaşan düme we demalyş ýollarynyň ketelçiligi soňky aýlarda bir näçe edek güýçlendi. Ýanwar aýynda ketelçilik zerarly çağalaryň ýogulan halatlarynyň bolandygyny Azatlyň habarçylary maglumat beripdi. Bir hepde mundan ozal gyzgyny aşy ýokarlanyp tiz kömek gullugyna ýüz tutmaga mejbur bolan adamlaryň sanynyň ençemesi köpelenligi habar berilipdi. Türkmen hökümeti keselleri degişli statistikany çap etmeýär. Dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowamında Türkmenistan öz territoriýasynda bu keselin düýpden bolmanlygyny aýdan tasýeketäk ýurt boldy. Emma Azatlyň çeşmeleri ýurtda koronavirusyň pedalarynyň sanynyň ýöredilenligini anykladylar. 2021-nji ýylyň oktýabr aýynda Azatlyň Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ulgamyndaky namdar çeşmesi ýurtda koronavirusdan helak bolan 25 000den gowrak adamyň hasaba alynandygyny habar berdi. Ýurdun häkimetleri bu maglumatlary resmi derejede ne tasdikladylar, ne de inkar etdiler. Türkmenistan'da yeni internetin güýji peselli. Türkmenbaş şäherine imanyň tasdan işlemeýänligi habar berilýär. Bu ýagdaý ila arasyndaky nägileligiň ýokarlanmagyna, şikayet arzalaryny ýazýanlaryň köpelmegine sebäp bolýar. Käwr maglumatlara görä, internetin peselmegi howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň arasyndaky korrupsiýa, bekanun gadan jetmek praktikalary bilen bagly. Adatlyň yerli habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjynyň sözlerine görä, öý telefonuny sekundda 6 megabayt tezlikli internet mümkinçiligi bolan raýatyň internet tezligi günlüklerini sekundda 150 kilowatt tezlige çenli peselýär. Şäher Aragatnysk idarasynyň sorag jogap gullugy bu ýagdaý barada berilýän soraglara diňe welaýet boýunça internet durwatynyň ýapylýandygyny aýdyp düşündürüş berýärler. Dip Adatlyň söhbetde şaýtdy. Ýönül geçen ýyldan bäri sekundda 6 megabayt tezligi bolan internete geçilip internet tezliginiň bu hili pese gaçanyny entek görmänligini we
beýle zady hiç kimden eşitmänligini hem sözüne goşdy. Türkmen Telekom kompaniýasynyň Türkmenistanyň ara gatnaşyk öýüniň hünärmeni özüni Rahman atlandyryp Adatlyň habarçysyna şäherdäki internet tezligini häzirki şertlerde sekundda 10 megabayt tezlige çenli ýokarlandyrmak mümkinçiliginiň bardygyny aýtdy. Hünärmeniň tasdiklamagyna görä, internet tezliginiň peselmegi ýokardan berilýän buyruk bilen bagly. Ýokardan ruhsat bermeýärler. Şäherde 500 kilobit sekund tezlikde gijesine 12-den 6 çelini 1 megabayt sekund internet bermek boýunça ýokardan dilden berilen görkezme var. Bizler diýilen tezlikden ýokary berip bilemizok. Diýip hünärmen Adatlyň habarçysyna aýtdy. Aýdylmagyna görä internet tezliginiň ýokardan berilýän görkezme esasyna peseldilmeginiň sebäbi ýaşlaryň internetde oýnaýan humar oýunlary, uly berge batyp özüni helakleýän ýaşlaryň köpelmegi. Netijede PUBG Mobile ýaly kiber sport oýunlarynyň eýýäm petiklenmegi bilen baglanşdyrylýar. Ýöne adatlyk ýaşlaryň arasynda humar oýunlary sebäpli özüni helakleýänleriň köpelen nuwarada aýdylýanlary ýerine garaşsyz ýagdaýda ýa-da döwlet statistika maglumatlary esasyna barlap hem tasdiklap hem bilmeýär. Türkmenistanyň bu oýunlaryň petiklenenligini, şeýle-de ilatyň en desk el yeterliliginden kesilenligini Türkmen News neşri hem habar berdi. Garaşsyz neşriň maglumatyna görä, PUBG Mobile oýunlary mundan fevralyň aýagyna hem petiklenipdi. Adatlyň habarçysy bu petiklemelerin ol oýunlary oýnaýanlaryň ählisiniň öňüni baglap bilmänligini, internetde PUBG oýunlaryny oýnaýan ýaşlaryň arasynda bu petiklemelerden sogulup geçýänleriň hem az däldigini habar berýär. Doğru, VPN tapmak kıyınlaştı, yönü tapsa bolýar. Aratnaşyk telekoma seredýän howpsuzlyk işärleri gazanç etmek üçin käbir VPN kodlaryny teklip edip başlady. Yönü ilat arasynda ynamly hasaplanýan VPN'ler ýygyderli petiklenýär. Diýip ýaşaýjylaryň biri emellarlaryň petikleme şertlerini girdejisi artýan VPN biznesinden peýda görjek bolýany çalym edýänligini öňe sürdi. Adatlyň habarçysy bu ýagdaý bilen gazaklanyp Türkmenbaşy, Balkanawat şäherleriniň telefon dükanlaryny işleýän satyjylaryň käbiri bilen söhbetdeş boldy. Anonimlik şertine urlaşan bir satyjynyň sözlerine görä, ýüri togulluklaryn işgärleri iPhone telefonlaryna bolýan iOS VPN-lerini satyjylara berip, VPN üçin bir aýlyk kodyň bahasyny 300 manat meçörüne berilýärler we telekeçilere 300 manada satan her VPN-inden 50 manat peýda görmek ruhsatyny berýärler. Şunlar Mary welaýatynyň Mary şäherindäki Ene Mehri merkeziniň we Mary etrap hasahanasynyň göwreli gelinlerden doldugyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Olar mundan 1 ýyl ozal awatlaýyş işleri geçirilip başlanan iki hasahananyň henit hem ýapyklygyna galýandygy bilen baglanşyklydygyny belleýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 martda sebitden maglumat berdi. Welayat we şäher bäbek kanalarynyň enni 1 ýyldan bäri ýapyk bolmagy ilat, hususan göwreli gelinler üçin köp oňaýsyzlyk töredýär. Häzir sebitdäki göwreli gelinleriň ählisini Ene Mehri merkezi we etrap hasahanasy kabul edýär. Ýöne bu lukmançylyk edaralary enni göwreli gelinleriň akymyny düz gelip bilmeýär. Hasahanalarda yer ýok. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy anonim şertde habarçymyda gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň şol sanda ýakynda bu hasahanalarda bejerge alan marlylaryň ençemesi lukmançylyk edaralarynda göwreli aýallaryň çağı dogurmak üçin palatalaryň ýetmeýändigi sebäpli gelinleriň arasynda ýerde, matrasda çağı dogurmaly bolýanlarynyň bardygyny aýdýar. Ene Mehrinde çağı doğuran gelinler 2 günden artık hem saklanman öýlerine goý berilýär. Merkezin koridorlary hem hassalardan dolu. Barla gelin wagty koridordaky hassalary doğum bölümünden başga bölümlere geçirmeli bolýarlar diýip ýagdaýlardan habarly başga bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Agdalýan 2 hassahanyň intensiv bejeriş bölümünde hem yer tapdyrmaýandygy aýdylýar. Näsaglaryň köpdigi sebäpli operasiýa bolan hassalaryň hem bu bölümde 1 günden artık ýatyrylmaýan
etmeýändiги bellenilýär. Ýaşaýjylar Agdalýan saglyk edaralaryndaky bu ýagdaýyň mundan 1 ýyl çemesi ozal velayet we şäher bäwekanalarynda abadlaýyş işleriniň geçirilip başlanmagy bilen döräp başlandygyny aýdýarlar. Ýöne olar soňky aýlarda ene mähri merkezine we Mary Etrap hassahanasyna ýüküň artandygyny aýdyp, ýapylan hassahanalaryň durkuny täzelemek işleriniň uzagy çekýändigini we ýagdaýyň ýitileşýändigini belleýärler. Raýatlaryň yerli häkimiýetleri edýän arz şikaýetleri ünsden nöşürlýär. Vilayet we şäher bäwekhanalarynyň anyk haçan açylajagy hem belli däl. Vilayetin eneler we çağalar hassahanasy hem ýapyk. Bu ýeriniň hassalary hem şäherdäki hassahanalara uğradylýar. Ähli adam hususan da gogrely gelinler hassahanalaryň tiz wagtda açylmagyny we meseleniň çözülmegini arzu edýärler. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada velayet häkimliginden saglygy goraýyş bölümünden we Agdalýan hassahanalardan tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Redaksiýa beceriş işleri geçirilýän hassahanalaryň näçinji ýyllarda gurulandygyny, şeýle-de olaryň durkuny täzelemek işleriniň haýsy kärhanalar tarapyndan amal edilýändigini, bu işleri tamamlamak üçin meýilleşdirilen wagt möhletini häzirlikçe anyklap bilmedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň Berk döwlet gözegçiligindäki media serişdelerinde hem Marynyň hassahanalarynda geçirilýän awatlaýyş işleri barada haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär.